Körpeler üçin bagtyar durmuşyň üpçün edilmegi, olaryň zehinlerini we ukyplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertden döredilmegi bilen baglanşyk meseleler hormatly prezidentimiziň üns merkezine saklanýar. Häzir günlerde ähli amadyklar bilen üpçün edilen merkezler dostluň mekanyna öwrülýär. Bilim Ministerligi tarapyndan tasdiklanan meýname esasynda geçirilen çäreler täsirli bilen tapawutlanýar. Aşgabatyň günorta künjegine köpet dağın gözer yerlerine we Hazaryň kenarynaky awada milli syýahatçylyk zoglarynaky, şeýle hem ýurdumyzyň ähli sebitlerine çağalar sagalş merkezlerine işler talbalay galynyp barlýar. Çağalaryň göwnüjä din jalmaklary we wagtlaryny peýdary geçirmekler üçin niýetlenen çağalar sagalş merkezleri öýüp gelen ýaş nesliniň sağlaşyky terbiýelenmegine möhüm orny elýär. Kefitlenen meýnama laýyklykda din jalş möhümine geçirilen çärelere ruhy bilen tıkmaksuz bolýar. Köp sanly oýunlaryň, sport bäsleşikleriň, çepeçilik sergileň, köp öwüşkinli festivallar ýaly dürli meýdan çärelen geçirilmegi asyrly däp öwrüli. Olara ýurdumyzyň dürli künjeklerinden gelen dehili çağalar işçän gatnaşýarlar. Çünki çağalaryň bagtyar durmuşy, olara degişli derejede bilim terbiýe bermek, jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugry bolup durýar. Din jalş möhümine geçirilen çärelere bilim, içeri işler, medeniýet, saglyk goraşy we derman tenagaty ministerlikleri, beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti bilen birlikde jemgyýetçilik guramalary işçän gatnaşýarlar. Bugünler çağalar netijeli din almak bilen olar lukmançylyk gödekçiliginden, ýagny degişli lukmanlaryň barlygyny geçirilip, gödekçilik netijeleri kompýuter programasyna salynıp, maglumatlar ýöredilýär. Olar çağalaryň ýaşaýan ýerleri boýunça saglyk öýlerini maşgala lukmanlaryny we degişli hünärmenlerini geçirilip, her bir çağa lukmanlar tarapyndan degişlikde zerur bolan dikerdiş bejerileri amala aşyrylýar we çağalar tomuz basyna saglyklaryny berkidip netijeli din alýarlar. Çağalaryň şadyan we bagtyar ýanglanýan sesleri ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň güllä ösüşiniň öz bolşy tutnamasydyr. Din jalş we sagalş merkezlerine tomuzky tejribeliklerini geçýän Döwlet Mämet Azady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň, Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň, Feýtnazar Seýdi adynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň taliplary nazariýetde alan bilimlerini hasam berkitýärler. Taliplaryň tejribelik döwründe ýaş nesle daşary ýurt dillerini öwretmeklige ul üns berilýär. Sağlaşyklary barlayan işler oňy netijeleri betlenýär. Oku meýnamasyna laýyklykda geçirilen öňümçilik tejribeligi taliplaryň nazariýetde alan bilimlerini özleşdirmekde ören ähmiýetlidir. Tejribelik taliplaryň dörejilik gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna hem ýardym edýär. Ol hormatly prezidentimiziň bilimi ösdürmek, daşary ýurt dillerini öwrenmek, almy innovasiýalary ornaşdyrmak baradaky öňde goýan wezipeleriniň çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşykydyr. Döwletimiz ösüp gelýän türkmenistanylaryň tomuzky din jalş döwrüni şadyan we peýdary geçirmegi, din jalmagy we saglyklaryny berkitmegi üçin hem alad edýär. Çağalaryň şadyan sesleri bagtyar çağaly üçin hormatly prezidentimize hem de gahyrman arkadamyza öz bolşuly hoşallykdyr.